Assalamu alaykum mehriban mehriban çağlar. Sağman oturmuşsunuz. Asuda diyarımızda hormatly prezidentimizin sayesinde her rojaqda çağa seslerinin belentden belent ýanglanmagyny arzu edip, çağlaryň sesatly gepleşiginiň täze sanna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar, anha bugün hem bir-birine zihinlice, bir-birinin ovodonca, bir-birinin eýjejik mihmanlanmaly, bizde mihmançylykda şeýlemi? Bu hem bana gepleşigimize hoş gördük. Özüňizi tanıştyrarsyňyz da. Meniň adym Käbe Durtulykova. 10-njy orta mektebinde okuýar. Aşgabat şäheriniň 13-nji orta mektebi 2-nji sınıf okuwçysy Maral Abilowa. Daşary şäheriniň Daşary ýurt dillaryny ýerleşdirilen 28-nji orta mektebiniň 2-nji sınıf okuwçysy Arslan Saparov. Kim gowy jogap berse-de näse wagtlamydan bahsawadan berip barmy? Barýarmy? Ýerden saat näçe turmaly? 7. 6-da, 7'de. 7-de, Maral 8'de. 8-de mi? 7-de mi? Hökman belli bir turmaly saat barmy ýa özüňe görä turmaly näme etmeli? Özüňe görä turmaly. Mene saatda turýas. Saatda turýas. Ony näme bolýar? Gyýy. Ha, ejeň turýarmy? Sizde? Mene özüm turýan. Özüň turýan? Mene özüm turýan. Senem ejeň turmasa ýatýan. Hawa. Näçe sen ýatýan? Yetferen turmasalar. Mysal üçin saat näçe sen? 6-7-8'e çala yetferen 6-7-8. Aýanda ziýan ýok ende ha. Köpdäle 8'e sen ýatsa. Çağlara näçe ýaşa sen huda aýtyp bermeli? Huda aýtyp berýärlermi taparlaşsa? Hawa. Şu wagt huda ýatýanmy? Hawa. Onu näme howa diýdiň? Nime 2 ýaşaçynda. 2 ýaşa senmi? Maral? 3 ýaşym çenne hudaýdy. 3 ýaşyna seni huda aýtmalymy? Uy ulan ýaça aýdýamy. Ulalýança, näçe ýaşynda ulalýaça? 4 bolsa ulalýar. Hawa. 4 bolsa ulalýan. 3 bolsa 4 ýaşyna sen huda diňlediňmi siz? Men aýdyňamy? Men aýdyňamy? Näçe ýaşa sen diňlediňiz? Men 2-3 ýaşalardyň. 3 ýaşyna sen huda diňläp etýäň. Bir ýaşyna sen. Bolýar. Huda bilýärmi huda? Näde boýdy huda? Ana aýtyp berani? Käbe? Neme? Neme? Meniň diýim ýatypdyr, gyzyl güýle batypdyr, oýunurmaň diýimi ýaňda ukadypdyr. Güllerde balyň isi var, baglarda naryň isi var, özüňiň üstüne gyzyl güýlüň isi var. Allah ýagşydyr, nalpasyna ýagşydyr, bir ağaç bir ağası bağışıdır. Bolmy? Meniň diýim balýary. Saparlaşy uklamy. Uklap barýar saparlaşy. Aýdy. Diýim balýary. Aha. Saylaýar bilbil ýary. Utar kaldılar birden. Uzun aýtdyňyz da ýöne ha. Şeýlemi? Bolýar çapakçalaýar şonda da. Taparlaşy sen näme goşulmadyň? Ha? Ay, bilmem hudina. Hudin bilemok. Bäbek ýatyrmaly bolan näme etjegin sen? Aydın dinlettir koy, aydın Ay- aytdırın. Aýdym aýtdyrar. Kim aýtdyrjak? Telefon alıp aydın aytdırıp getirirler. Telefon aýdym aýtdyrjakmy? Telefon aýdym açjakmy? Vay bo, turpdan tet başlatan hem bäbek. Ha? Özüň aýtyp bersen gowdamy? Taparlaşy. Meka yanlarım. Küçük vakti var. Aha. Aydım oraya da. Kim aýdym oýa? Hava enem. Ha, eneň aýdym oýamy? Kime? Hava ana yatık kalya. Kim aýdym oýa? Melek var küçük. Ha, melekçigiň sen? Ha. Aha. Yine mağda yaşayalar. Ha, marda ýaşaýarlar, şol ýatjak wagtda aýdym açyp goýarlarmy? Hava. Näme aýdym açýarlar?
Hudi. Ha, hudaç koyarlarmı? He, böyle. Hudi de. Yatça. Telefonu hudaç koyarlar, ha? Enem aydıp bilýär de hudi. Enem öyle aýtýam ya, telefondan aç koyarlar. Telefonda var ya. Ay. Ayda Ha. ama var ya. Bäbi yatacak vakti var ya. Ha, şonu aç koyar. Ha, aýdyp sesini ýazdyrýarlar belki. Aýdyp belki enen sesini ýazdyrýar, soň telefonunu açyk koyarlar ýatjak wagt şeýlemi? Näde bilip? Nämäni? Näde bilip? Aýtdyň sen. Bolýa diýmek onu üçin edem hudy diňläp ýatýaňda gece ýatjak wagtyňyz, ha? Ulolanda gideceğim. Sena ulolanda. Ulolmadyňyzdan takside uloldyňyzmy? Ulolanda mı? İkinci klas. Hava. Uloldyňyzmy? Benim ikinci klas. Vay bo, ulolddyň da onda hudy diňlemelde özüň ertek diňläp ýatýaňmy? Ay yok, öz-özümüze. Öz-özümi de etdi. Öz-özümi Ben cigime etek kokayan. Jigen ertek okap berýärmi? Şeýdip ýatýaňmy? Ya hava etek kokap olam da yatça. Ha, sen okap bolanda ýatdy. Ha, men sen okap oturkan sen ýatdym kan diýdim. Ertek okap oturdun ýatyp galan şeýlemi? Kutuğuna yatça. Ertek gutarýa gön ýatdy. Kim ady? Emir. Emir, ha? Bolýa. Siziň hem çygylaňyz barmy? Hava. Ýokmy? Kim aýdyp berende hem çygylaňyz tanışdyň? Atahan Gülmelhem. Atahan bilen Gülmelhem. Gülmelhem. Hava. Sen dediň Emir barmy? Sen çygyň barmy? Han bilen Nesilhan. Han Veli bilen Nesilhan. Nesilhan. Tuğlamy. Ütgeş gatlar bar eken. Sen amadyň Sapar Gylyç. Bolýa, indi soraýanyň. Taýarmy? Toýa barýaňyz, ha? Hoja giyinýäňiz, bezenýäňiz, saçyňyzam daraýaňyz. Toýa bardyňyz bilen gutlamaly bolsa näde gutlaýaňyz toýy? Diyecek seçe. Jäjek setçe, şeýle gutlaýaňyzmy? Yok. Zat paylaklı. Zat paýlak gutlaýaňyz. Siz näme gutlaýaňyz? Kepleyerlerde mikrofonla. Mikrofon alıp gepleýärler, dogrymy? Näde gepleýärler, şonu aýtyp bereýin de. Han Sapar Gylyç başdan mikrofonu alın. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun, son yalatla kepleyer. Şonu ýazatlar. Gepeye. Anan da gowat aýtyp bersen, janan sağ olsun, ömrüň uzak bolsun diýsen bolýar. Ve iyi zamandı. Ýydan aýtyp berýärdi. Ne köp saatler aydıyardı. Köp saatler aýtýan, ana aýtyp berýärdi şolary. Ýa-kän ýa-da diňläp. İçim olup başlarmy? Bolýa, içim olup saýda aýat bolarym da boldy diýip aýdar. Bolýam, ana aýtyp başlany. İzin avlamak. Ýydan bilen başyny aýdaýar onu. Kıyıska çırağı kepleyerler. Bolýa, gysgaça diýip aýtsaňam bolýa. Yan kıyalet kepleyerler. Ýa-kän diýip aýtyp berýän. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun aydıyarlardı. Şey diýip aýtýarlarmy? Sen näme diýip aýtýan? Başgalar şey diýip Mekan kepleme. Näme? Kepleme. Sen gepleň okmy? Bu zatla polis yattım da çıktı. Ýadyndan çykdy. Ýadyňa düşürjek bolan näme diýip kutlamaly onu aýtsaňam bolýa, ýadyňa düşmese de. Yadımdan çıktı. Ýadyndan çykdymy? Öwrenseň näme? Öýde gowy edip toý gutlamagy. Kakan aýtsaň öwretmegi mümkin saňa. Aýdan okmy kakaňa? Ha? Ben açmadım mı? Ýa kakan bilen ok gutlamagy. Yeni açmadım. Ýa öwretjek diýdimi? Näme? Açmadım mı? Näme diýjek bolýan bara? Hava 2 tane kaydım milyasyon aydıp benimle. Ona maral aýdym aýtyp berýär diýdik. Şeýlemi? 2 tane. 2 tane aýdym aýtyp berýär. Bizim şoň aýdymla tans etýäs. Aýdymy tans etýändiň Sapar Gylyç. Onları tans edilemem. Onları tans edilemem. Olary tans etip bilemek, belki gowy aýdym aýtyp berer bize tans ederýärli. Tans ederýärmi? Aýdymyň tans ederýärdi. Tans ediyorlar de. Tans ederýärdi dämi? Ha, onu aýdy ber, tans etmäli onu bolýarmy? Bolýa aýdany? Atada ana, el tanak yana, ayana diken. Tans etse bolsa. Batıptı eken, ayana diken. Batıptı etipberem? eken. Vah vah hey, vah vah hey. Vah hey. Vah vah hey, vah vah hey. Ayana diken, batıptı eken. Ayana diken, batıptı eken. Tans etse bolýarmy? Şoňa bolan okmy? Böyle. Bolýar ha? Hava, yeni bir aydım. Yeni bir wa bir ne taýynda Sapar Gylyç, tans bolan okmy? Aydı.
Yine. Evet, hani? Ata, ay ata. Tüydük çalasım gelye. Tüydük yasap bezekni. Bakşı bolasım gelye. Ata, ay ata. Duta çalasım gelye. Duta alıp bezekni. Bakşı bolasım gelye. Ata, ay ata. Gıcak çalasım gelye. Gıcak alıp bezek mi? Bakşı bolasım gelye. Bolly mı? Çapak çalýar. Bol ya, ören owy. Aýdym diňledik ha. Ýöne tant etip bermediler mihmanlamyz bize. Etip bolanok diýdiler ha. Koşku bilen İngilizce koşku bilen. Goşgy bilen inglizçe goşgy bilýärmi? Ikisem goşgy dämeýän? Koşku? Goşgy. Bol ya, ona bulardan bir zat diňler, soň diňler bolmy? Siz näme aýtyp berjegin bana? Ay neme var oğlum 8. Mart'ta değiştirdi. 8 martda degişli goşgyň barmy? Aýb, o başga näme goşgyň bar? Ay İtalyadım açın o. Ýadyňa düşenokmy? Näme? Bolmaýar? İşte. İstatmy. Läle gakyp berän no. Ay lala kalk bilen o. Sen etjekmi bolya sen aýdaýan? Le. Sizem boşlaýyn onu. Cana. Aydın kızlar. Le cana. Kızlar le. Kakalina. Gülüp oynap. Bekeline. Le. Le can. Aydın kızlar le can. Le can. Aydın kızlar le can. Kızlar gelin le kak. Aha. Kızlar gelin läle Kızlar gakyp. le kakalin. Gülüp oynap bekelin. Näme? Böyle. Bolmy? Çapak çalýarsan. Yankı bas olasın öyle yani. Ýatdan bilýärmi? Onda näme şey goşulmadyň? İkisi tırnağı İki setirne etip berän. Ata, ayatı, tüydük çalasın öyle, tüydük yazak verecek mi? Bağışı olasın öyle. Ata, ayatı, tuta çalasın öyle, tutar alıp verecek mi? Bağışı olasın öyle. Yine var okuyun. Goşgy duwa etdiňmi aýmany? Ha, gıcak. Aydın, Goşgy duwa etdi, saparolçy aýdymy duwa etdimi? başka da etti. Ha, goşgy duwa etdiň däme ýani? Ha, gıcak alıp sana kıymet. Geçen öyle aýdymyny aýdaýaly. Yeserce bolyaro geçinin sahi. Geçen şahmy? Koyunun şahy däme? Geçinin mi? Geçen şahmy? Aa, Näme? geçin sah bolyara. Geçen şah bolýar, şu aýdymda geçen şah diýilýär, koyunun şahmy? Geçinki. Geçenmi? Ana aýtyp berän ana. Koy barma dedi geçinin sahi. Koy barma diýdi geçenin şahy. Ona gurla öýlem geçen şahy. Başga sarak bolmam kadän mene han täzeden aýdany. Koy barma diýdi. Aha, aýdany. Koy barma dedi geçinin sahi. Yeserce bolyaro. Tutayda bir täze ýalňyş. Koy barma diýdi geçen şahymy. Ya. Kime diýdi kawul geçen şahy? Ha? Bilýärmi kawa? Näme diýär geçen şahy? Lava. Geçen 4 tane şahy bolýar. İksan. Ha, 2 tanemy? Hava. Men görün geçilemde 4 tane bardy. 4 tane var. 4 tane ýokmy? Yok. 2 tane. Gurlaýam geçen şahy. Yok. Ona şey diýär saparolçy bide. Vay bo. Bolýa käbeden bir aýdym ýatap bersin döwdüne şey. Aydasın benim o küçülen zaten. Kiçilen dady. Haýsy näme da kiçilen dady? Neme arare. Ara kiçilen dadymy? Zatmy näme o? Neme are. Hakkında koşku var da sonra Awa. küçüler aktiyar. Kiçiler näçe sen aýtman onu? Bilemem. Arı arayın mı? Hava.
Näçe ýaşaçyn mysal üçin? 5 yaşasın. 5 ýaşaçyn. Siz näçe ýaşadyňyz? 8. 8 ýaşda 5 ýaşaýan günüňden ýa-da ary-aryny aýtmak bolanok ha? Goýmaly. Ary diýen 5 ýaşadyň. Gün aýdym gutarmalymy? Ýalňyş baýtsaň näme onda men ýalňyş bilmän ary-aryny aýtyp durun da bir gün. Näme bolýatyň maňa? İspat olmalı. İstat bolmaýa gerek. Ya. Yanlıştın öyle. Ýalňyşdyň onu aýtyp beräýär istat bolmaýan olsa. Ay. Näme? Nerede çıktı? Aytmaydı. Ay diýip aýda onda sen aryny kiçik görýän olsaň. Ha? Ay. Şey diýip şunu aýtýan. Ari. Ha. Elme çaktı ari. Ağlamadım, muğlamadım. Elme çaktı ari. Bolýa. Onu näme? Näme? Sen ýalňyşdyň, ýa-da 8 ýaşyňda ary-aryny aýdyp oturýarsyň. Ari aýtmayna. Aýtmaýan? Näme üçin aýtmaýan? Bilmem aydım bunu. Ha, bilmeýän. Şunu aýdan okmy. Ya ýaşyň uly bolýarmy? Yaşım var. Ýaşyň ulymy? Bolu öz ýaşyň ora bir aýda ýa. Maralama burada deňmen ýa. Küçük neydi atayım? Küçtepdiň aýdyp otyňmy? Sagada düşünýärmi? Ben açınamam. Düşünüňem sagada. Çyndanam. Onu näet birden mektebe gitýän? Ýalňyş 4-de mektebe çyksaň näme birden? Ya 6'da öz turuzayla. Sağda kençinden ama. Sagada düşünüňem. Sagada göre hereket edemek diýen. Yok. Näme? İnsan var 7 olmak 6'da turuyan men. 7 bolmak 6-da turýanmy? Ha, cıngıda bolmak. Käbe ha 7 bolmak 8-de turýar. Yo 6'da turuyan men. 6-da turýan. Käbe sen näçe turýan? Ay edem bilmem ama edem beni tuzdur ya da. Ay jeň turdy. Sagada düşünäňiz ok ha? Düşünen. Men düşünýän. Sağadyň dili sağ tarap aýlanýam, çep tarapmy? Çep mi sağ mı? Sağ. Şeýle aýlanýarmy? Sağ. Sağda paylanıyor. Sağ tarapy mı? Käbe siziň sağadyňyz haýsy tarap aýlanýar? Benim katolog. Siziň sağadyňyz soňulakmy? Sizinki üç burçmy? Bizimki yok. Sizde saat ýokmy? Yok biz var. Telefonu var. Ha, siz telefonyny görýän saady. Siz nereden görýän saady? Saat yok olsa telefondan görürsem. Saat ýok bolsa telefonyny görýän. Buna varsa sondan görürüz. Ya Nerede var? saat yok olsa telefondan görürüz. Saat ýok bolsa telefonyny bolma türkmen awazdan görýän ha? Nerede de var saat? Nerede? Nerede? Kahvaltılaşmak için 6 nollar olsa 6 olan 7 nollar olsa 7 olan. Vay bo, berekelle bilýän eken 6 bolan bolsa 6 bolýar, 7 bolan bolsa 7. 8 bolan bolsa 8. Güweleme bolýan sagatlar öğrenýär şu wagt. 9 bolanna? 9. 9 bolýar sagat. Berekel 10 bolanda? 10. 1 bolanda? 1. 1 bolýar. Berekel bilýän ekeniňizde. Mene telefonun kaçınamak. Ha, sende telefonu gaçynyň okmy? Ben telefonu sağda düşen. Gaýtan telefondan satdamy ýa-doktor ýa 19:00. 6. 29, 20, 30 sonra. 29:30 bolýan sagat. İzinle bağda. Ha, ýyzynda barmy? Ha, ikincisi var ha? Birincisi var. Onun ikincisi. İkincisini hepsi köp bolýar ýa sagadyň. Kapalyada. İkincisini näçe ýaşaýan gitdi? Ya 100, 30, 40, 50, 60, 70, 90. Vay bo. Sonra şeyler Bizim geldi. saatlamada 60'dan agar geçen ok minutu ikincisi. Sizinkiler näde? Sen sonra 60 tane geçene. Bizim soňal. Sizin hem şoňlar nähillik belli. Bizim kem 60 seçedin son. Saat 60 bolýar sizde? Yok. İyi Ne? 60 seçedin. 60 yaşanmy? Hava. 10 kadar köp saat. Ya bu. Bu da iyi var ya. Birde ýer bolýar. 2'de de iyi, 5'de iyi. 6'da var ya. Hava. Azıcık bunlardan oluyor. 6-da azıcık günürten bolýarmy? Ya gün çıkıyor alır. Ha, ýerden gün çykýar ha? Pişikler var ya. Pişiklerim goýarmy? Siz haýsy haýwan goýarýaňyz? Tavşan. Tawşan. Benim tavşan. Senem tawşanmy? Käsir ýediräňmi? Bir tavşan yok. Tawşan. Tavşan gördüm ya. Allah'ta Serdar'dan vardı.
Son evet näme gördüm satdılar. Satıptırlarmı? Çın tavşanı mı? Tavu. Ne için çın tavşan diye o? Şunda yerem zade diye bakıyorum. Görep da etti. Abi küpülüye tavşanla. Tavşanı mı kuvve değil mi? Hava yöne nak bakıp gidiyor. Bakıp gitti mi? Hı. Sen görmedin mi çın tavşan? Gördüm. Nerede gördün? Pazarda. Pazarda mı? Ben benim pazarda gördüm. Ne evet duran eken pazarda? Tevda edip gören eken. Ya. Buradın içine sat koydular. Settan içine sat Ha, satlı eken mi? Ondan pişirme Ne bazarın açaman içine deken? koyarlar. Ne açaman eken? Bilmem o. Ha bakasın sormadan mı? Yok. Pişirme itten korkuyor on kovalıyor hemişe. Görse var ya. Görse kovalaya. Hı. Sen orkanak mı? Sıçan tutuyor. Ha, sıçan tut değil mi ya? Hava. Ama pişik ne için ya? Alyala diyeyim sıçanla sonra tutmak için alyala. Ha. Pişik. Kimin koşkası kaldı? Amin. Sen koşkan kaldı mı? İngilizce değilin mi? Hava İngilizce bilen Türkmençe. İngilizce bilen Türkmence koşkan Aytıp aytıp be. ver. Ha, aytıp ver. Vaxt böyle ayvalan inni tıra diyen kim ecem. Çağvasını eyüp şunun cana degen kim ecem. Dünyada en mehvan, en acayip denen kim ecem. İyiden okula gitmeli, gelip öğüşüm etmeli. Okap olan esemi kitaphane etmeli. Oynamağa vaktim yok, stadyonda kasıp. Den dosttan kalıp olmaz, azmalı men yağısıp. Ecem canım bağışla, etmeli sulağın bağın. Ağlayan zirim bilen, gelen dersen oynağın. Çabak çalıyat. Bence koşkutundan bir benim açıp vereyim. Ne hemen koşkusundan? Ecem mi? Gündelik işimi. Ha. Gündelik işim. Tenim kaytadan aytıp verecek mi? İyir bilencek durup neme? Ha? İyiden okula gitmeli. Gelip öğüşüm etmeli. O kap olan eserimi kitaphane etmeli. Oynamana vaktim yok. Stadion durgaraşıp den duşlardan kalıp olmaz. Ozmal den duştan kalıp olmaz. Ozmal men yaşa. Çabak çalıyat. Gepleşen bir boşluk ben Cemlerim. Cemle bize soğut bereyin vermeyin mi? Ha? Soğudan bok çingildik da özü. Ne mi? Soğudan bok çingildik da. Soğut almak için geldik. Çınlanan soğut bereyin mi? Sonra vermene zat. Sonra vermeye geldik. Ya, Ha? siz sonra koyanlar bilmedim. Hava. Sonra geldik de. Ha, sonra geldin söyle mi? Hı. Medalın var eken sefar olç. Görkez, sen düşlanğa ne medalın? Matematik. Matematika mı? Aha, Taş olsun şehirde. aha. Anam, 28. orta mektepte. katnaştın. Neçinci oldun? Birinci Ula kâben soğudu. Ulam, maralın. İndeki kime? Sefar kılca mı? Öydü kim diyorlar sana? Ağa. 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 Öydü ağa diyorlar mı? Ağa. Şundan Ağa. Emme kişi. Ağa. Ecen kalkın. Ya. Aha. Dine cügülerim. Çıgılan ağa diye mi? Ağa. Yok, ecen kalkın hem diye. Oğlum ne? Saparıştıp adlısı. Saparlış diye bağlı. Ya gıyız kaldı vaydan oklar mı? He? Saparda diyen oklar mı? Sana ne diyorlar maral? Sana maral kahve. Kahve. Sana kahve mi? Öyle, tavaslama verdim. Bağım yapışım üstüne salam uğratması yani adam olsun. Ana başlar kahve senin. Moğlumlama, eneme, mamama, neme kakama, eceme, cıgleme, neme dayzamlara, dayımlara, Aha. şeylere. Solara salam uğrat ya. Maral senin dün mi? Senin ayda. Şu kamera senin. Malima, eceme, kakama, cigime, eneme, atama, mamama, babama. Var mı? Aha. Sapar oldu. Dedeme, eceme, doğullarıma, mamama, dayılarıma, ecekelerime, moğolimlerime, cerem moğolim, altın moğolimlere selam olacağım. Salam uğrat ya. Şeyle mi? Böyle yani hem uyuşup yılgır ya. Kovadan olup. Kamera seyret. Sağ olun diye. Tamam mı? Sağ
Sağ olun. Alha mehriban yoldaşlar, mehriban çağlar, beýnan sagam gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Asuda diýarymyzda hormatly prezidentimizin taýyrsynda çağlaryň ses goý mundan beýlekem belentden belent ýanlasyn. Siz ýaşlyk teleýinine tomaş etmäge dowam edin. Siz bolsa häzirlikçe biziň bilen hoşlaşmaly. Sağ olun.